Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandan habarçysy Soltan Açylywa ýeni hüjüme sebäwar edilip onuň tenine şikes ýetirildi. 68 ýaşyndaky jurnaliste 9 iýunyny ýerden saat 9:30 töwereg Mary vilayatynyň Ýolutön şäherinde 2 sany tigirli ýaş oglun tarapyndan hüjüm edildi. Açylywa şoluny ýerden saat 8 töweregi odalky goňşularynyň biriniň öýüne onuň dünýäden öten ogluny hatyralap baryp gaýtmakçy bolup, gaýyn öýünden çykanda jaýyň golaýynda duran ak renkli daşary ýurt markaly avtolow görýär. Habarçymyz onuň içinde oturan sürüjiniň özüni gören desine mobil telefondan bir ýere jaň edendigini, soňra da ýydynyň assajyk avtolowny sürüp başlandygyny, barmaly ýerine barýança ýydynyň ýuwaşlyk bilen gelendigini we ol ýerden çykýança garawullap durandygyny gürrüň berdi. Yarım saat ýalwat geçenden soňra men ýydyma dolandym. Köçäň orunda 16-17 ýaşlaryndaky 2 tane ýaş tigirli oglanlar meniň ýydymdan ýetip ilki salam berdiler. Soňra näme üçin olaryň ýaşaýan jaýlaryny meniň turata düşürendigimi soradylar. Hakykatda men hiç bir surat almandym. Men olara özümiň hiç bir surat almandygymy aýtdym. Olar maňa eger surat almadyk bolsaň, subut et, fotoaparatyň bir de görkezip diýip iki tarapymdan türnü ugradylar. Men olara hiç kimiň öňünde hiç bir hasabat bermeýändigimi aýdyp, aňyrakda gelmeklerini soradym. Diýip habarçymyz gürrüň berdi. Açylywa soňra da tigirli oglanlaryň birisiniň öňünde keserip durandygyny, beýlekisiniň boýnundan asylan el sumkasyny almak üçin özü bilen ýakalaşa girendigini aýdyp sözüni şeýle dowam etdirýär. Men onuň güýçli urusynyň ýüzüni kıldım. Emma ol meniň sumkamy alyp ýetişmänkä geçip barýan ýolagçylaryň berip maňa kömege ýetişdi. Ýanky tigirli oglanlar biz häzir polisiýa tutup, senin fotoaparatyny aldyrar diýip tigirlerini türüp gitdiler. Soňra men etrap merkezinden 8 kilometrlik uzaklykda ýerleşen atýyma ugradym. Meniň bilen taksima ýyzarlaýarlaryň birisi hem minip ýetişdi. Men öz öýümde baranymdan soňra bir saat ýalwat geçirip, ýene de ýol gözetçilik gullugynyň işgärleri gelip, meniň ýakynlarynyň avtolawlaryny etrap merkezine, ýol gözetçilik gullugynyň edara jaýyna alyp gitdiler. Meniň ýakynlarynyň olar. Biz hemmelerde düşünýär, söýüne bize buyruk şeýle. Açylywa Aşgabatda gidýänçe biz avtolawlary edara jaýynda taklamaly. Başga edip biljek zatymyz ýok diýip jogap gaýtardylar. Diýip habarçymyz bellidi. Onuň sözlerine görä şondan soň ýakynlarynyň avtolawlary 2 günläp ýydyna berilmedi. Ol ýydyna gaýtmanka ýolutönäki öňkü goňşusynyň öýüne ýürite gulluklaryň işärleriniň baryp, olary soraga çekendigini we gaýtalap özü bilen gatnaşyk saklamaly däldikleri barada görkezme berendiklerini eşidýär. Meniň daşymdaky garawullar giýjeti bilen bir adam hem aýrylmadylar. Bu gerekdäki hüjüm netijesinde hem meniň tenime şikayet ýetirildi. Diýip habarçymyz bellidi. 68 ýaşyndaky jurnalist Ýolutön etrawyna ýygy-ýygydan sapar edip, bu ýerdäki işsizlik, ýollaryň yaramazlygy, ilatyň tok we agyz suw problemalary barada maglumatlar taýýarlaýar. Açylywa özüniň dowduk etrawy bolan Ýolutönde öz dogan garyndaşlaryna we ýakynlaryna basyşlaryň mundan 8 aý çemesi ozal başlanandygyna, olara özüniň owa gelmeli däldigi barada köpçülükde duyduruş berilendigini hem sözünün üstüne goşdy. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Açylywa 2016-njy ýylyň ahirinden bäri adyndan 10 gedek hüjüm edildi, saklandy ýa-da basyş edildi. 2017-nji ýylyň 14-nji noýabrynda Aşgabatyň Parahat 7 etrapçasynda edilen hüjümde jurnalisti ýydarlayan adamlar onuň hiç ýyly surat almazlygyny we öýden çykman oturmagyny talap etdiler. Şeýle de şonu Açylywa öýüňden çyksaň ölersiň diýilip haýwa tatyldy.